Bundan goýunda bir zat bar, ýani bir Hanefi mezhebin tersine Mawludhani diýipden şuň kumarahim. Şuparum jeleteler tutup da barahim jamaada terbiýet berýärler. Haram ekli. Ol bir haram ekli ki kadim Türkmen Sahrada 60 yaşandan, 70 yaşandan, 55 yaşandan sonra kadim Türkmenin öz ilarynyňdaky jaýlaşylan hemmekşin kabul edip hayt bayt diýen kefin näme diýen adam tapylmaýan kep nämedi? Hemmekş aýdardy ki her bir öýde ekli bolsa, şol öýde namaz okuymak dogurdy. Ol öýe rahmat perişte girmeye, oň ýerine jyllyk edýär diýip Alem jahanna Türkmen Sahranyň milleti kabul eden kefdi, emma gynanakda buňkun şol haram ekdi tahirlen ekilleri, ýani ki şu ekilleri, şu ekilleri ki bar mantagan ulukon tahirleriň ekilleri, şol ekilleri gynanakda şimlik gazak olanlaryň ellerine, hatta şu martadaky bilen jawan olanlaryň, nowjawan olanlaryň, horsan olanlaryň ellerine beripdi. Şolara barakymy öňünden gytyryp goýsaňyz, şu doğratında barahim bi öňüne bereket geler diýip de barahim. Şu barmyşa haram da adyp haýlamaklyk. Ene bagan şudatlar Hanefi mezhepde set musulman dogan haram da şu form ekil çekip de barahim. Öýde goýup da şu doğratında şondan bereket geler hantama bolmak. Adam yani şudatlar ede bola ýene de şu Mawludhani Murabbaje Türkmen Sahradan sogap hantama bolmaklyk musulman dogan bir nerede geler ahim. Bir nerede bolar? Bir hep boljaklarmış. Hatta sen şu an ne kadar öylere var yartan, ne kadar dükkanlara var yartan, şu Mawludhanyň terbiýet berýän ahullan, ulamalan, ekiller şonuň dükkanlarına du, omundan näme üçin goýup durdyň, ondan bereket gelýär diýip aýtdy. Musulman dogan aya haramdan bereket han taba bolmakyň öýri kofr diýelmi? Aya şu adamlardyň imanyny, etigadyny, o tür durmuşy musulmançylygy sen marahim zil salyan da diýip musulman.